Salam Türkmen Portal web-saytymyzyň hormatly agzalary we mehriban tomoşaçylary. Bu taýýarlan videomyz avtologlaryň sürüjileri üçin. Bugün biz size polisiýanyň ýol gözegçiligi gullugynyň jerimelerini tölemekde Türkmen Poçta ara gatnaşyk kampaniýasynyň hödürleýän hyzmatlary hakynda giňişleýin gurrun bereriz. Ýol hereketiniň düzgünleri bozulan halatyna administrativ jerimeleri siz nerede we nähili töläp bilýäňiz we tölew nähil we ansat we amatly haýsy sulla bolup bilýär. Poçtaň Aşgabat şäheri boýunça jemi 20den gowrak şahamçasy bar. Siz ýoly düşeniňizde nire barýanyňyz tapawdy ýok. Türkmen Poçtaň istenlik bir nokadyna gabat gelersiňiz. Şoň üçinem bir ýere baryp wagt gidirip duranyňyzdan ýolugry öz tölewlerinizi töläp bilýäňiz. Adatça iyileştirmede tölew üçin banklara gidýärler ýa-da bankomatlarda tölew edýärler. Ýöne tölew etmegiň başga da usuly bar. Siz polisiýanyň ýol gözegçiligi gullugynyň jerimelerini Türkmen Poçta ara gatnaşyk kampaniýasynyň islenlik şahamçasyna nagt we nagtdäl görnüşinde töläp bilersiňiz. Bu tölewleriň nähili amatlyklary bar diýen sorag sizde dören bolmaly. Egerde goşmaça sorag çykan mahalyna sorag jogap gullugynyň 075 gysga belgisine jaň edip bilersiňiz. Türkmen Poçta ara gatnaşyk kampaniýasynyň avtologlaryň sürüjilerine polisiýanyň ýol gözegçilik gullugynyň jerimelerini tölemekde hödürleýän hyzmatlarynyň peýdalanyň. Çünki bu hyzmatlar siziň üçin ansat we amatlydyr. Türkmen Poçtaň salgylary siziň ekranyňyzda görkezler. Mehriban ileşer, ýatdan çykarmaň, ýol hereketiniň kadalaryny berjaý etmek hemmämiziň borjumyzdyr. Biz bolsa şoň bilen videomuzy tamamlaýar. Siz bolsa Türkmen Portal web-saytyndan daşlaşmaň. Sebäbi Türkmen Portal hemişe online. Türkmen Portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmeňizdir. Sag bolun.